Meslikten mi, peslikten mi bilmedik. Barha oňnap barýar ýaşlaň ahwaly. TikTok'un arnazık like'lar üçin ýele sowurdular gymmat ahlagy. Zehilli, zehinsiz atla parky ýok. Kim sırtyn bolasa şolaram meşhur. Akmaklaryň döwran sürýän ýerinde akylly wenneler dymmaga mejbur. Köpleň aýwyn açdy aýypsyz TikTok. Dünýä meşhur etdi samsyk gürläni. Owadan ýylgarşyň kulüni kakyp öwretdi ýaşlara samsyk gülmäni. Erkek sıpat aýal, hele sıpat är. Gürlese uyatly jynsy dilinde. Aýwyn açyp otyr akmagyň söz açýan azaldy ilm bilimden. Çağalan elinde TikTok, telefon, öwrenýän zatlar owadan paýş, sol gara gözleriň ertir üçin TikTok'a kirimiz dökmäliň. Haýş.